Diýdiler, diýemde ýa-dadım alyp pelekden adalatı sormaýyn diýdiler. Edensiň sen menne hekelekden diýemde bakly ýokşun diýdiler. Haram bolup halal ýerlerini ondan şir felenler gorkup derlerini sesine bat berip baýlyk gürlerini adalatyň diledim diýdiler. Antaneyn mertebeme garamda adyllyk tapmadım şoň görede. Son adalet nirde diýip soranda ol diýilýänladyň dini diýdiler. Inni bahylyňam bagy gördi haramlykdan arkan düşüp gägirdi. Şonda da bir halallyga çağırdy gülküň tutup göwnüň seni diýdiler. Alkış garny doýurmaýanlar munna söýleňin sag oýurmaýanlar munna diýip göller bolly gaýry bir hunny aýlyga gün görmek kyn diýdiler. Senem park eden o şer bilen haýry boyun alay şerden ýoluň däl aýry boyun alma nira gidersiň gaýry ýöne sabırly kalp giýindi diýdiler. Derece yetmede 7 derece sebäp bir lollada yetip gejebe mundan diýat diýsem sygmady jaby diýsem ejap ýere siňdi diýdiler. Borlayry hul berdi qynama özüm kime der kar ola seňen bu söýdüň eger pelek muňa eýlese dedim öýle ağlap öýdüňdi diýdiler. Eger pelek şuňa eýlese dedim öýle ağlap öýdüňdi diýdiler. Öýle ağlap özüm diňdi diýdiler.